Salowmaleýkim eziz ildeşler. Salowmaleýkim Sapar aga we Aýdyň. Aleýkim salam Kemine. Salowmaleýkim Sapar aga, ildeşler. Salam, salam ýigitler, salam ildeşler. Salowmaleýkim. Kemine. Sapar aga, o köp wagtdan bäri çykaňzok diýýär ildeşler. Bular ýaman öwrenipdir günde çykaryp neme edip ýörmäli. Indi artist bolduk kemine. Owa ýa ýa esas çykma çykmaýanlygymyzyň ýagny köp çykmaýanlygymyzyň sebäbi e, işlerimiz e, köpeldi. Sahnanyň arkasynda edilmeli işler diýip aýdaýyn men oňa. E, şo sebäpli ýöne ýuwaş-ýuwaş öňki nemämize geleris. O Sapar aga aýdyň ine Bu gün bir tema bar. Ildeşlerimiz hem kän soraýar buny. Hemmäniň kellesinde sorag işareti. Bunu biz hazir analiz etdik. Indi şony yani açyklyga gowuşdyrjak bolup göreli. Yani Raşid Meredow o Türkiýä näme üçin geldi? Meselesi. Men jogap bereýinmi? Tapawudy ýok, hawa. Sapar aga rugsat berseňiz men başlaýyn onda. Rugsatdyr, rugsatdyr. Aýdyň. Indi e, şo ýaňky nämede e, mediada paýlaşylan zatlar ýa-da halka açyk bolan informasiýa sereden wagtyň o taýda hiç zat e, görüp bolanok-da. Konkretny hiç zat görüp bolanok. Ýene şo edilýän gürrüňler dinimiz bir, däp-dessurymyz, geçmişimiz bir. Ine şoň üçin bilelikde işlejek diýýär-de. Türkmenistanyň mediasynda näme bardy ine? Ägirt uly işlere başlady. Goşant goşýar. Hawa, wajyp zatlara goşant goşdy diýýär, ýöne konkretika ýok. Bärde-de edil şoň ýaly boldy-da, hiç hili konkretika ýok. Diňe ýaňky iş etjek, işlejek, başga hiç zat ýok-da. Indi oň arkasyndaky sebäp Soňam bir sorag berjek Kemine bu Türkiýe çagyrdymy ýa Türkmenistanyň özi näme etdimi inisiatiwa kimde bärde? Inisiatiwa Türkiýede bolmaly. Ýani başga şekilde bolmaýar. Çagyrdy. O görünýän zatlar şol gelýän maglumatlar şol ýani Türkiýe çagyrdy. Türkiýe çagyran bolsa indi watandaşlar indi ýalňyşyp biler men bärde ýöne näme aýdyp otyryn şu wagt doly ýaňky arkada bolan zady hiç kim bilip bilenokda. Ýöne Türkiýe çagyran bolsa şo nämäni bolup biler birinji sebäbi şo Azerbaýjan bilen bilelikde şo Hazar deňzinde Serdar ýatagy bolmaly rezerw nämesi şo bolup biler oň ýanynda-da ýaňky näme bolup biler ine şo Türkmenistanyň 2 million ýalyk nämesi daşarda-da halky Türkmenistanda-da şolaň bir 70-80 prosenti Türkiýede bagyşlaň. Şolar hakynda-da bolup biler. Daşary Türkiýede ýaşap ýören Türkmenistanyň watandaşlary hakynda-da näme edendirler, ýagny gürrüň geçendir hökmany suratda ol. Soň ýenem bir gyzyklyrak bir näme bar. Şo Türkmenistanda şu wagtdaky diktatura eýýäm bir hili çagşap dur-da, ol Berdimuhamedowyň nämesi diktatura-da däl-de şo monarh ýykyljak bolýar. Şoň ýerine bir näme ýerine adam goýmak ýa-da ýerine adam hödürlemek üçin hem gelen bolup biler. Şol zatlar hem gürleşilen bolup biler. Özüni hödürleýän bolmagy mümkin diýýäň. Olam bolup biler elbetde ýa özüni hödürleýändir sebäbi kemine şu wideolaram goýup bilseň goýarsyň o birinji gepleşik bilen ikinji gepleşigiň arasynda käbir zatlar barda ýagny göze ilýän. Şolara seretseň şoň ýaly bir zatlaryň nämesem bolmagy mümkinde sebäbi şu günki günde ine edil Nyýazowy aýryşlary ýaly köşk agdarylyşygy edip bilmeýärler oňa şu günki gün mümkinçiligi ýok Türkmenistanyň. Şoň üçin bu belli bir derejede ýaňky formaly nämesini gorap üýtgetmelide kanuny bozman kanuny näme etmän daşardan hiç hili kän sorag gelmejek şekilde geç periody bolmalyda şony gürleşen bolmaklaram mümkin. Menem şu taýda bir zat aýdyp geçeýin. Mhm. Aýdyň buýra. Gürleşikleriniň adynda näme üçindir ine Türkmenistana seretýäň arkada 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 bärde hatda Gurbanguly Berdimuhamedow diýibem şoňam ady geçenokda hiç hili. Edil ýok ýaly etdiler-de men şoňa düşünmedim. Arkada näme üçin diýenok ine şu taýda-da arkada bolýan bolsa senem adam bolýan bolsaň. Adam näl diýeýin adam bir ak diýen zadyna hemişe ak diýer. Hawa. Hawa. Nemäňe wepaly bolsaň. Hawa. Prezidentiňe wepaly bolsaň näme üçin bärde gelip şu Arkadag diýen diýenok şo Meredow. Adynam tutanok ýani. Adam geçenok, hiç zadam geçenok. Biz diýdi, men diýdi, bence bence diýip aýdan ýerleri bar şu özüniň nämesinde. Indi bilemok, biz olaň näli arkasyndaky pikiri näçe dereje okap bilýäs olaň aýdan zatlaryndan. Ýöne görnüşe görä indi men görýän zatlaryma şoň ýalyrak zatlar görýän. Hawa, sebäbi hiç hatam daşary işler ministri bence diýip aýtmaýar, ýani meniň pikirimçe diýip, sebäbi ol bir ýurdy, dünýä döwleti wekillik edýär. O ýani o wideolara geliris, bu mesele o taýda aýdarys, näme üçin men meniň pikirimçe ýani bence diýip aýdany we başga bir zatlaram bar o taýda entek. Ýöne men bir zat aýdyp geçjek şu taýda. Azerbaýjanyň hem daşary işler ministri geldi, ýöne bir gün soň geldi. Raşid Meredow bir gün ondan öň gelýär. Owa, Türkiýäniň daşary işler ministri bilen duşuşýar, görüşýär. Ertesi gün hem Azerbaýjan bilen 3 kişi bolup görüşýärler. Ýagny bu taýda diýmek iki mesele bar. Biri dogrudan hem gaz ýatak bolup biler, ol Azerbaýjan goşulan wagty boldy. Ýöne birinji gün ýagny näçesi bolýar 23-ünde. O 23-ündäki duşuşyk nämäniň alamatydy? Ýa şu taýda uly bir sorag bar. Bu Özem şu Kemine bagyşla sözüňi bölýän. Ýaňky üç döwletiň nämesi diýilýär-de, bilelikde ýaňky näme birleşigi ýaly nämesi bar-da. Gepleşigi, üç döwletiň gepleşigi, üç döwletiň gepleşigi diýip hemme ýerde şol aýdylýar. O bir ýaňky sahna, ýagny sahna ýaly bir zat. Aslynda oň arkasynda şu öz ikili özara nämesinem gizlediler-de bular. Şony aýtmadylar ine. Elbetde o bir gün öň geldi we öňünden duşuşdy ýaňky näme bilen. Entek Azerbaýjanyň daş işleri bakany gelmänkä, daşary işler ministri gelmänkä olar gürleşdiler öz arasynda. Hawa. Ha. Soňam sahnanyň arkasynda kartlar açyk oýnalýar-da. Kart oýnalýar-a, kartany gizläp oýnaýaň-a. Ýöne bu bu döwletler arasyndaky işde kartany gizläp oýnap bilmeýäň. Näme bar bolsa eliňde görýärler, şoňa görä saňa bir zat berýärler. Açyk oýnalýar. Gizlin bir zat oýnalmaýar. Şonuň ýaly mesele bar. Sapar aga, ýani bu adamyň gelişi meniň pikirimçe şu Türkmenistandaky boljak üýtgeşiklikleriň demesi bolmaly. O yşaratçysy bolýarmy, nämesi bolýar? Jar, jarçysy. Jarçysy bolmaly we o taýda o Raşid Meredow häzir wideolarda-da görkezeris, analiz edip, edil özüni teklip edýän ýaly. Gerek hereketleri bolsun, gerek dili bolsun. O men şu taýda 23-ündäkini açyp görkezeýin. Ildeşler. Gysgarak görkezeý Kemine soň watandaşlar özüňiz isleseňiz näme edersiňiz tapyp görersiňiz ýutubda bar. Birlikte gerçekleştirmek üzere diyorum. Söz sizin. Çok teşekkür ederiz. Sayın aziz kardeşim, Sayın Bakan Bey, Sayın basın yayın mensupları, her şeyden önce ben kardeşim Sayın Bakan Bey'e kendi teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Bakan Bey'in adı yok mu? Türkiye, kardeşlik ülke olan Türkiye davet ettiniz. Yüksek derecede misafirperverlerinizi gösteriyorsunuz. Onu bu o, işler için ayrıca bir teşekkürlerimi bildirmek istiyorum. Doğrudan da Bakan Bey'in dediği gibi biz bugün ikili görüşmelerde Türkmenistan'ı Türkmenistan ile Türkiye'nin arasında işbirliğimizi daha da ileriştirmek amacıyla çok konulara bir baktık. Siyasi diplomatik konularda Bakan Bey'in dediği gibi hakikaten da ikili Yani ýetermi ýa Ýeter, ýeter. Öz öz görer. Kän boldy. Kim bile. Ya, e, bu taýda näme bar? Garşyňyzda türkçe gürleýän bir Raşid Meredow bar. Bu adamyň türkmençe gürlänini gören adam ýok-da. Ýok, türkçe-de däl, türkmençe-de däl, azerbaýjança. Şol. Nämä dile ýakyn edip gürlejek boldy ýa-da iň azyndan. Ya o islendik dilde gürleýärler, ýöne türkmen dilini bilenoklar geňdir. Munuň ilçileri hem şolar ýalak. Hawa. O ýeke Türkiýäňki däl bu, Amerikadaky ilçisi hem şonda. Beýlekiler hem. Şu döwletiň ýoklugynyň manysy-da şol. Sapar aga. Eger bir döwlet bolýan bolsaň, senem daşary işler ministri ýa-da ilçisi bolýan bolsaň, hemişe ýanyňda terjimeçi bolar we öz diliňde gürlärsiň. Etika boýunça. Etika boýunça. Nämäniň daşynda, ol işleriň daşynda islän diliňde haýsy dil gerek bolsa şonda gürläp bilersiň. Ýöne bu ýa diplomatik bir aragatnaşyk. Ýa-da arassa türkçe gürlersiň. Üçünji dilde gürlemersiň. Ýok, şol aýtjak bolşum Sapar aga meniň ýaňky aýdyňam azrak neme etdi. Ýani edil bu taýda Türkmenistan üýtgeýär. Owa diýen bir nemäni berýär-de. Owa bir zatlar edeli bu barada. Özüni teklip edýän ýalakrak. O beýleki wideony görende has gowy näme eder. Sebäbi şu wagtdaky ýüzüne serediň, emosiýalaryna, beýlekisine. Soňam indiki wideoda görersiňiz. Nämeler geçen soň eýýäm özara gürrüňdeşlikleri geçirenden soňkusynda görersiňiz ony. Dil barada bir minut kemine. Şo döwlet bolanda watandaşlar dili bilmän bu wezipelere baryp bolanok döwlet dili döwletiň bolan ýerinde. Ine Sapar aga men sizden soraýyn şu Şwesiýada siz dili bilmän döwlet edarasynda işläp bilýäňizmi? Ýok. Mümkin däl. Mümkin däl. Ministrli ministr-ä diýemok men. Ýöne bir döwlet edarasynda sen işläp bilmeýäň dili bilmedik ýagdaýyňda. Hiç hili. Hiç bir döwletde, döwletiň bar ýerinde ýöne Türkmenistanda ýöne gynansakda şu dil bilmänem ol hemişe şoň ýalysyda. Men oňam görýärdim türkmen dilini bilenok. Ýaňky orusça bilýär ýöne aýdaly bir nämede işleýänleri tanaýatymda ýaňky bilim nämesini näme diýýär ablonamy? Oblasnoý näme. Şo taýda işleýär ýöne şoň bilen men bir sapar baranda türkmençe gürleşjek bolsam türkmençe bilenokda. Özem diňe orusça gürleýär. Maňa hem aýtýar orusça gürle diýýär. Ine, o näli döwlet bolýar? Haçanda döwlet Türkmenistan bolýan bolsa, dilem şoň bolmalydyr-a türkmen dili diýip. Özem wajyp ýerde, ýagny bilim, bilim diýmek dil bilen bagly-da. Elbetde. Şo zat bolman sen nädip halk bilen işleşmeli? Ine, halkyň şu günki güne düşýän ýagdaýy. Halky hiç hili bir haýwança görýärler-de. Näme, haýwança-da görenoklar. Haýwan bilen işleýänlerem şo haýwanyň diline düşünjek bolýar-da. Bularda şolam ýok-da. Ne, şu taýda gürlänlerinde ýaňky iki sany Azerbaýjanyň daşary işler ministri ýalak bolup görünýär-de, birem Türkiýäň daşary işler ministri. Hawa. Hatda şu taýda Azerbaýjanyňkyny diňledäýelem azrak bolsa-da. Azjyk diňle, hawa. Hawa diňledeli ildeşlerimize ine bu öz dilinde gürleýär. Ýogsa türkçäni ondan has gowy bilýänligime ynamym bar. Yollarının açılması ve onların şaxələnməsi imkanları xeyli genişlənəcək və biz bu müzakirələr zamanı hesab edirik ki, dost və qardaş Ine hakyky Azerbaýjan aksenti dili bilen gürläp dur. Azerbaýjanyň daşary işler ministri. Türkçänem gowy bilýär. Hawa bilýär azerbaýjanlar dile nemesem ýakyn bolany üçin territoriýasam hökman suratda bilýär. Ine indi Sapar aga şu ikinji neme ýygnagy bolýar-da bu. Ikinji ýygnagyna hereketleri nähili göreli. Həll edilməsi və da çox diqqətinizə görə çox sağ olun. Yok ama bizim tecrübesinden istifade ettiğimiz, tecrübesinden ve vizyonundan istifade ettiğimiz sakalı yok ama bizim aksakalımız. Kardeş Türkmenistan'ın Dışişleri Bakanı Raşid Meredova. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sağ ol. Hörmətli qardaşım, Sayın Mevlüt Bey, Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye Cumhuriyeti Dışişler Bakanlığı, hörmətli qardaşım Azərbaycan Cumhuriyeti Dışişler Bakanı, kardeşim Ceyhun müəllim, Ceyhun Əzizoğlu Bayramov, o diğer basın mensupları, biz bugün doğrudan da bir, bence bir tarihi gündü. Yani üçlü zirveyi bugün biz Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Sarayı'nda yapıyoruz. Bu da çok bir önemli simbolik bir şeydi. Bu bakımından ben diğer arkadaşlarımız demek istiyorum bugün ben önceden ikili resmi ziyaretin çerçevesinde Türkiye Cumhuriyeti Sayın Cumhurbaşkanı Muhterem Recep Tayyip Erdoğan tarafına kabul edildim. Yani bu görüşmelerde de ikili ilişkilerimizi daha da iyileştirmek amacıyla birçok konularda Yani umuman nemesem bar Recep Tayyip Erdoğan bilenem görüşen suratlaryny paýlaşypdyrlar. Ýa Sapar aga, näme diýilýär bu nämä? Ýagdaýa. Sapar aga, o indi siziň nämäňiz, düşünjeleriňiz? Meň nämäm, bu arka planyny men ýene-de bir dört-bäş günüň içinde sahna aňyrsynda gürleşen zatlarynyň köpüsini bilerin, hemmesini bilmek mümkinçiligim ýok. Ýöne meň görýän nemäm şu özüni hödür edýär-de. Olar bitdi, ne men diýär-de. Başga-da adam ýok diýär. Türkmeniň içinde bolaýjak. Özem ýaňky bir neme söz geçýär, duaen diýip, ýaňky iki diktatoryňam daşary işler ministri diýdigi-de. Türkmenistanyň iki diktaturasynda men ýönetýän diýen ýalak bir tüzlük imaj berdi-de. Şolar ýalak neme? Ýöne bir geň hem Hemme dili bilýärler, ýöne ene dillerini bilenoklar biziň daşary işler ýeke ministr däl, ähli korpusy. Amerikasyndakylaryndan Orsýetiňki nemesine çenli. Bu ýaňky bu milletiň abraýyny goraýan neme ýok-da, gurluş ýa gurama Ýa neme ýok. Döwlet ýok ýa. Owa. Bu gaty utanç beriji zatlar da. Üns bermeseň hem bolýar, ol ýöne üns bermän şu ýagdaýa geldik-de. Biz millet bolma nemämiz, dilimiz ýok-da. Daşary işler ministrligi diýmek, ýa-ni diplomatik korpusy bilen bile bir döwleti, bir milleti temsil edýän gurama bolýar-da. Sapar şeýleräk gynandyryjy ýerleri türkmeniň. Sapar aýyna ikinji duşuşygynda eýýäm özüne hem göwni ýetýär, hem şunuň ýaly bir ýagdaý bardy adamyň psihologiýasynda. Biri saňa gowy habar alan. Ýagşylyk etse, o seniň bir haýyşdyňy ýerine ýetirse, utanyp, gülüp gürleýäň-ä. Edil şol nemesem bar-da, beden hereketinde. Şonuň ýaly. Neme wagt görkezer, muny kän palatyp neme edip ýörmäli. Wagt hemmejesini görkezer, neme eder. Ýöne döwletiň nähilek ýagdaýdadygyny biz halk gaty gowy bilýär. Onnoňam halk Türkiýäň, türkmeniň halky Türkiýede. Sebäbi ýarysyndan köprägi Türkiýede-de. Kozur, kozur diýilýär-de. Daşary işler ministri hem gelýär. Hmm. Halkyň problemasy barada bir zat gürrüň etdilermikä? Mesele şo taýda. Ýollar näme üçin açylanok? O bir. O ölen ýitenler bar. O dokumentsiz 2 million, 1,5 million dokumentsiz adam bar da. Ine şolaň problemasy. Sen halkyňy haçan ýygnajak? Ne o da bir uly problema da. Bu soraglaryň aňyrsy şo gidip barýar. Hmm. Sen halkyň köpüsi şu taýda. Diýmek sen hökümetiň hem şu taýda bolmaly. Ýa-da bu aňyrsynda düýbünden biziň, ýa-ni türkmeniň düşünip bilmejek nemesi bar-da. Ýaňky gerek däl adamlar syýasat diýen ýalak bir syýasat bolmaly-da. Biziň bilim okuw neme sistemasyna seredeňde hünär ýaňky gerek däl adam ýetişdirýän bilim sistemamyz bar-da. Olaryň sany kritik massadan geçipdir. 50 prosentden ýokarda-da. Gerek däl adamlaň sany daşary çykyp ýaňky kowulan neme ýaňky yzyna alynmaýan adamlar gerek däl adamlar hasap edilýär-de. O ellerinde ne hünäri bar, ne nemesi bar, gul bolaýmasa. Bunuň gul bolup ýörenem kän, gul edilip ýörülenem kän. Orsýetinden tut, niresine çenli. Hakyky gul, eli zynjyrly gullaram bar-da türkmen. Orta ýalak ýerlerde ne ýeme çykar informasiýalar. Ne şolar ýalak ýagdaýymyz bar. Ýa adamlar halkyň öňüne çykar ýalak ýüzleri ýok. Ýöne bulaň nemesi buňa biri ekranyň aňyrsynda Ýaňky perdäň aňyrsyndakylar siziň süňk süňksüziňiz geldi diýip maňa şeýdip habar berdiler-de. O süňksüz bolanda kim bolýar diýsem, näme şul eken. Hmm. O. Süňksüz bolanda nägilek bolýanyny bilýändirler-de. Sapar aga, bular näme etýän bolup bilermi? Ee, şu wagtdaky prezidentiň ogluny taýýarlaýar bolup bilermi? O-da bolup biler, ýaňky soraglar bir däldir, birnäçe sorag bolup biler. Olaryň haýsynyň nägile gürleşilenini, nemesini indi biziň o taýda içinde istihbaratymyz ýok, ýöne obşi ýaňky ýeterlik nemedäki informasiýa ondan mundan çykar alarys. Ýagdaýlary Bir kän bir meňe gyzyklandyrybam duranok. Ben özüm gürrüň geçirýän tarap bolsam, bulaň ne pohdugyny, ýaňky bulaň dilinden eşidip bilmeli däldi. Men häzir öz nemäme seretsem, ogly bolup bilmezmikän diýen, sebäbi ol maşgaladan bu halk hiç kim islänok. Soňky nemesine geldi. Bu bir, ikinjidenem bu maşgala bir dolandyrmak üçin ýaradylmadyk bir maşgala-da. Ýa. Sebäbi bu taýda bir adam nemesi ýok, nähili diýsem, inisiatiwasy ýok. Ýa Gurbangulynyň inisiatiwasy ýok maşgalanyň içinde. Aşakdaky esasanam aýal doganlarynda bar. Şonuň üçin bular bilen işleşmek kyn bolar. Ýagny Türkmenistanyň içinden, ýagny häzirki görünýän Türkmenistanyň içindäki görünýän sahnadakylardan oba diňe e, neme bolup biler ýagny Raşid Meredow özüni teklip edip biler. O Raşid Meredow o ogluny teklip eder ýagny nemäniň Gurbangulynyň. Ýüzi ýok, ýüzi ýokdur diýen bolup ýören zatlardan soň. Aý, bulaň ýüzi, ýeňsesi meňzeşdir, Kemine, bulaň olar nemesine seredip oturma. Ýöne aňyrdan öň orsuň nemesi, ýaňky ýönetimi, döwlet dolandyryşylygyny jehalete bermelidir-de. Onuň berdiler, şony bir eýýäm ikinji etap jahil nemesine jehalete berip ýaňky milletiň nemesini näme diýeýin oňurgasyny oňurmaly ýaňky bilim neme sistemasyndan sürü ýasamaly ýaňky gereksiz nemesiz ynsan ine kuwe o da şu biz kuweýt boljakdan başlady-da. Hmm. Şu wagtky neme ýagdaý hakykatdan e, Kuweýt bolan ýagdaýy şu wagt. Ine e, şeýhleňiz bar. Şazadalaryňyz bar. Ýatyp iýmek üçin, ýatyp iýmek üçin elinden hiç bir zat gelmeýän toplumyňyz bar-da. Ýöne o çöregi kim berjek, ine o taýyny çözülmedik-de. Diňe puly ýok bolýar-da. Ol näki ýatyp iýmeli o pikirem beripdirler-de. Biri edip bermeli diýýär-de. Onuň ýatyp iýmeli bolýar-da, biri edip berjek bolsa. Ine şu Kuweýt demäni siz ýaşap ýörsüňiz ildeşler. Hakykatdan hem şu şazadalaryňyz bar, şalaryňyz bar, şazadalaryňyz hem bar, şahineleriňiz hem bar, guluňyz hem bar indi. Bir gatlagy, iki gatlagy ýa gul. Hakyky gul. Ol gullukdan çykasy gelenok. Şolar ýalak gatlak bardyr. Özüm e, hünärem almadyk, berilmedik. Ony e, iki tarapym isläp eden bolmagy mümkin. Ýa bir tarap ýörite eden bolmagy mümkin. Oň önemi ýok ýöne. Eliňde hünäriň bolmasa, e, sen hiç kime gerek insan däl-de. Ýa ýatyp iýmeli, sen biri eklemeli. Şoňa ynanyp, şo pikir bilen hünärsiz galdyňmy? Ýa-da mejbur hünärsiz galdyňmy? Ne ol sorag ullakan. Ondan hem bir neme zat bar, bizim Türkmenistanymyzda bu zatlary pikir hem edenoklar. Türkmenistanda berilýän hünärler bar. O köpüsi ýene 4-5 ýyldan bolan hiç hem gerek däl. Ýene 4-5 ýyldan nähili hünär gerek boljagyny jemgyýetiň daşyndaky jemgyýetiň hem nemesi kämil gözi ýetenok-da, ýöne şoňa adamlar taýynlaýarlar-da. Türkmenistandaky berilýän hünäriň daşynda, içinde hiç ýerde ulanyp biljek nemesi ýok-da. Wagt tehnologiýa şeýle ösýär, 10 ýyldan nähili hünärleň geljegini hem bilýän adam ýok. Şu wagt ine deme e, ýaňky işgär gözlenýän deme saýtlara, zatlara seredýäň-de. Hünärleň atlaryny eşitmedik, görmedik hünärleň bar. Ony kim nirde taýynlamaly? Mine ýokary bilimimiz bar diýýär, ýokary bilim hiç zat. O bilimiň gaty kagyzyň sen düşünjäň ýa täze neme adaptiw edip biler ýalak sen şolar ýalak huy-häsiýetleri, nawyklary Şoňa eýe bolmasaň, aýak uýduryp bilmeýäň indi. Sapar aga, men sizden bir sorag ber, sorag berjek size. Ber, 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 aýdyň. Türkmenistanda ýaňky telewideniýäň üsti bilen däl-de, başga hili halkyň aňyna salynýan käbir düşünjeler bar. Şony kim edýär Türkmenistanda? Mysal üçin nähili aňlar? Mysal üçin ine soňky ýyllarda Türkmenistanda şu bir hili halk tarapyndan köp adamda şu pikir barda, men özüm näme etdim, gören zadym. Şo Reşit Meredowy bir hili näme adam diýip hasaplaýarlar. Gowy işleýär, arassa işleýär diýip şo düşünjäni halkyň kellesine sokupdyrlar-da. O haýsy gulluk edýär şony? Sebäbi telewizorda görseň Reşit Meredowy tanabam bolanok. Arkadagdan başga hiç kimi tanap bolanok telewizorda. Indi beýleki nämelerde-de olaň iş durmuşyňda-da ýa bir iş etjek bolsaň Türkmenistanda ýene şo ýegenleri ýa-da nämelerini tanap bilýäň. Ýene Reşit Meredow ýok. Ýöne şo düşünje nirden gelýär? Men bir zady bilýän, Türkmenistanda islendik düşünje bolsun, şol düşünjäň eýesi adamlaň özleri däl. Sebäbi o taýda kitap okalanok. Şoň üçin özlerinde bir düşünje döräp bilmeýär. O düşünjäni sokýarlar-da manipulýasiýa edip. Şony haýsy näme edendir? Sapar aga bärde gyzykly zatlar bar. Kemine aýtýar-da, Reşit Meredow özüni hödürleýär. Elbetde görünýär o birhili özüni hödürlenýär ýaly. Şul adam Türkmenistanyň içinem taýýarlan bolup bilermi? Soragy bar şuň ýaly. Ine deme KGB-nyň myş-myş odeli bardyr. Ady başgaça bolýar, ýöne türkmençe öwrende myş-myş odeli bardyr. O ine ýaşululara garşy gitmeli däl, syýasata goşulmaly däl. O şolar ýalak myş-myş ýaşuly halanok. O şolar ýalak ondan plany gowy, plany erbet. diýlen neme halkyň içinden göberýärler. Aşakdan OBS diýip adna baba skazala diýerdiler öň ors ors nemesinde. O bu da şu anky bir daýza nemeleň üstü bilen şeýle gidýär. Özüm gaty gowy ýaýraýar-da. Ýaňky simsiz telefon diýilýär buňa. KGB-de ýörite uprawleniýe bar. Myş-myş uprawleniýesi. Propaganda bilen meşgul-da. Onuň kimiň erbet adamdygyny ine men erbet adamda. Men adymy ýeke men däl, ine men familiýamy Türkmenistanda 20 ýyl tutmak howply-da. Ony näme üçinligini bilenoklar. Tananoklar hem bolun ýöne şu familiýany agzamak nemede howply. A ony kim ýaýradýar? Biri ýaýradýar. Ondan daşynda ne men ekrana çykyp başladym, onun hemme kişi birden nemedendir. Bir tüýtlük neme ýalak, ýa kobralar şeýip durýar. Bütün ünüs. Owa. Astoýki smirna diýen ýalak neme diýerler-de. Özi şol adamlaryň meni tanama mümkinçiligem ýok-da. Düýbünden hiç ýerde neme geç ýa çaknyşýan ýeri, çaknyşyp biljek ýeri, meň näme işlänimi, näme iş edenimi, etjegimi, pikirimi neme düýbünden bilip bilmeli neme fiziki ýagdaýlary ýok-da. Absolýutno. Ýöne postoý smirna nemeli görevlerini ýerine ýetirýärler. Geňdir ol ýöne şeýle. Şoň üçin ol nemäni aýdyň KGB neme diýýär? KGB-de orsuň KGB-si 90 prosenti. Türkmenistanda ne KGB-si ne daşary işler ministri Türkmenistanyň haýryna işleýän däldir. Ýagny ilçihanalaryň 90 prosenti içalydyr. Türkmeniň garşysyna işleýän içalydyr ýa-da öz peýdasyna işleýän neme. Özüm gaty arzana satylýar diýýärler-de. Men bular berbat edip ýören bir iki sany tanýan-da. 5000, 3000 dollar şolar ýalak näme näme edip ýören nemeler. Nähili diýip sorýar-da, o da neme, başga döwletiň nemesi-de. Bular diýär, bir satylanda da bir gowrak pula satylsa diýär-de. Neme bolýar? Onuň arzana satylan soň oňa da ynanamzok diýär-de. Ýöne informasiýa alýar, 4-5 ýerden onuň nemesi bas çykarýar diýär-de. Nä Türkmenistanyň ýagdaýy şol. Bulaň ýa türkmen bilen hiç işleri ýok-da. Şu neme edip ýörenleň çagasynyň hemmeje daşyndadyr. 90 95 prosent mejbur bolup ýanynda saklaýan bolaýmasa bir, bir bölejigi. Şu watany gorajak bolup ýören, watan üçin janyny neme edip ýören, ýa telewizorda zatlar girip ýören mümkinçiligi bolan hemmeje daşyndadyr çagalar. Görüp ýörse. Ministrinden beýlekiler. Özem ýurdun iki köpüge satyp bilýärler-de. Ýa ticaret etjek bolsaň, ne şunça bereýin diýseň, öňüňe düşüp neme diýerler. Şo taýdan ýa tanşan tapyp berýärler saňa. Özem respublikany soýmak üçin edilýär bu zatlar. Hmm. Näme Türkmenistanyň hakyky nemesi gowy görüň, erbet görüň. Ýöne indiki peredaçalaryňyzda men şu e, şu e, iki sany diktatoryň mirasy barada biraz gürrüň etmek isleýäs-de bu nemede bir wagty neme durmaly. Bu barada gürrüň edelim. Bulaň mirasy gaty agyrdyr. Şony halkyň bilmesi gerek. Täze Türkmenistanyň eline de facto şulardan nähilek miras galýandygyny halkyň özi gözi bilen görmeli. Olar görkezmäni bilen bu zatlar görünmän duranok. O zatlaram açyp görmeli. Halk bilmeli. Bilesi gelmeýänem bolsa bilmeli. Yani köpüsiniň şoň içinde önüp ösen soň göze öwrenişipmi ýa-da başga zady görmän soňmy bilenoklar-da. Ýa bilýärler ol bu beýle bolmaly däldigini düşünenoklar. Köpüsi şeýle-de, şeýle bolmalymykan diýýär. Şo altyapy diýen nemem ýöne ýerden aýdamok-da. Şu Türkmenistanyň ähli ýerini bir rewiziýa edip görseň, kelläňi tutarsyňyz. Onda indiki gepleşigimiz şu barada, Sapar aga. Bor, bor. Iki diktatoryň mirasy. Ýa-da biz Hawa, elimize näme galýar diýen ýalakrak düşündim men Sapar aga. Iki diktatordan bize näme galýar? Hawa, biz etmeli işiň şondan çykýar-da. Hmm. Bolýar Sapar aga onda indiki gepleşigimiz şonuň ýaly bolar. Aýdyň. Agzyňyza saglyk ýaşuly Sapar aga. Ya size-de sag boluň. Sag boluň ildeşler. Saglykda görüşeliň. Sag boluň watandaşlar. Sizem öz pikirleriňizi şu Reşit Meredowyň Türkiýä gelip gitmeginiň sebäbinde pikirleriňizi kommentariýalarda görkezseňiz gowy bolarmyka diýen. Hawa sag boluň Sapar aga sag boluň Kemine sag boluň. Ýöne pasport bermäli gelmedigi bellidir. Öňünden aýdyp goýaly biz. Nämä seretjek boluň da, ýa kartinka birazjyk uzakdan seretjek boluň. Türkmenistanyň içinde, daşyny, soňky nämeleri hemme zady göz öňünde tutup bir analiz edip görüň özüňizem we netijelerini näme ýazsaňyz kommentariýada paýlaşsaňyz şu halk bilenem hemme adam üçin gowy bolarmyka diýende. Hawa. Bolýa sag boluň giç ýagşy ildeşler Sapar aga aýdyň. Sag boluň sag boluň ildeşler.